Amerikanyň Birleşen Ştatları Green Card üçin resmi namalar tapşyrmagyň tertibini ütkötdi. Inni daşary ýurt raýatlary resmi namalar teredilýän döwri ýurdun çäginden çykyp gitmeliler. Bu täze düzgünler immigrasiýon bolmadyk wizalaryň eýelerini, taliplara, syýahatçylara we wagtlaýyn işgärlere degişlidir. Edara şeýle wizalaryň immigrasiýanyň ilkinji tapgyr hökmüni ulanylmaly dälligini belleýär. Gollaw Metbuat sekretary Zach Kaler Amerikanyň Birleşen Ştatlaryň çäginden daşary konsulluklaryň üstü bilen resmi namalar resmileşdirmegiň täze tertibinin raýatlary Green Card statusyny bermekden ýüze urulan ýagdaýyny, olaryň ýurtda bir kanun galmak ýagdaýlarynyň sanyny azaltmagy mümkinçilik berjekdigini nygtady. Şeýle hem bu täze düzgünler Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň bir näçe syýasatçylar tarapyndan nägilenip döretdi. Olar bu çözgüdüň migrantlaryň maşgalasyny we ýurdun ýokary hünärli hünärmenler bazaryna ýetirip biljek ziýanly taraplary barada duýdurýar. Täzelikleriň ilkinji dinleýçisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, wideolar, hemmesi bir ýerde Türkmen portaly biziň bilen galyň.